Qazaqstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew özü bilen selfie suratyna düşmekçi bolan itekläp ondan ýüze öwürdi. Surat almakçy bolan Forbes jurnaly tarapyndan Qazaqstanyň iň bay adamy diýilip häsiýetlendirilen Bulat Utemarowdy. Nazarbayew garaşsyz döwletler arkalaşygynyň agzalary Russiýanyň prezidenti Vladimir Putini we Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenkony has mähirli garşylady. Qırgızstanyň türmesinden 12-nji oktýabrda gaçmagy başaran tutuklaryň biri Bişkekde geçirilen ýörükli operasiýanyň dowamında öldürildi. Tutuklukdan gaçanlaryň üçüsi henüz hem ele salynmady. Howpsuzlyk resmiýetleri Bişkekiň töwereklerinde gözle işleriniň dowam edýändigini ma'lum etdiler. Türmeden jemi 9 adam açyp, olaryň 5-si gaýtadan ele salynypdy. Siz Azatlyk radiosynyň täzelikleri bilen tanyş bolduňyz.